Heme jaňyda salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň Bambiçski bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, geçen bölüm ýatlatmadym. Bu bölüm ýatlatgan aktiv bolal, like goýal we men bolsa täzeliklere başlaýan. Ona näme kliplere başlaýar? Ferhat Ataýew bilen düşündüm bir zada. Düşündüm bir zada. Men seni görüp şolbada. Söýenim sen meniň ömrümdäki ýakyn adym. Düşündüm bir zada. Men seni görüp şolbada. Ýaşydymyz Rowşen ýene de bir täze klip gödürläpdir. Öpeýin. Endiki täzeligimiz Azat Seçden türk dilinde. Senin bıraktığın ellerimi başkası tutuyor artık. Kapanma sandım yaramı, sardım ben dokunma sen artık. Seni sevmedim ben. Ýaşaýdym çygyýdymyz Selvi Kakanowyň täzece klibi Ýasama. Yasama, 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 sen bolsun. Ýene bir täze klip Eýran doganymyz Azat Manyakdan. Halımız kuk, halımız kuk, rapimiz dop, beynini sok, rapim drop, sizinki çok, seni blok, rapperle bro, öyle banki depozit, korkudan ölmesem radi. Selvi Toqlyjy we Esmurik bilen Ýol gaýgysy aýdymyna täze remake ödürläpdir. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıttım ben aradım, sinandan al. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıttım ben aradım, sinandan al. Züleyha Kakayewanyň konsertden klibi Enejan. Menin gelecek yollarıma badam ekeveren can, badam maşları kaydanna balam diye veren can, badam maşları kaydanna balam diye veren can. Endi gelýär Halkaýdym Time Hemra Recep'den Jany sesde bolarmy? Hepini allarında kırdım ağlasın. Hayray hayray izama yar bulur mu? Bil yitirse kadar laletin. Hasretinden sızımı yar bulur mu? Bil yitirse kadar laletin. Hasretinden gürlümü yar bulur mu? Bulur mu? Instagram täzeliklerine Farhat Oraýew öz akkauntynda şeýlerek video paýlaşdy. Esip bolsa dostlar, size ýakynda bir täzelik bölümler Bam Müziğin studiosunda oğullarla paýlanyp başlady. Abi ýanymda Şahsot Production. Dostlar, videoda görüşüňiz ýaly ýakynda Bambiçski täze gepleşik çykar. Heniz näçe oýuna çykjagyny bilemok, ýöne Bambiçski bir gepleşik boljagyny bilýän. YouTube täzeliklerine ýene Farhat Oraýew kiçiräjik interview paýlaşdy. Salam mehriban dostlar. Biz Şahsot Batyrowyň komandasy bilen Riske Gowrumly kino düşürüp başladyk. Ony bir däl, iki däl, 3 seriýa bölüp size görkezmekçi. Endi gelýär iň gowran şagajyklarymyzyň biri könülleri ýatlar şagajagyna 7 bay Katerina diýsen bir kolaýdymy?
Seyenim Katerine, seyemok bilemok dime. Seyenim Katerina, seyemok bilemok dime. Benim için dünya elin onun eke öde. Beni tapadım vah nerede şavure. Öde o Avrupa kıydı. Minne gali onun katı ağrı. Benim için dünya elin onun eke öde. Beni tapadım vah nerede şavure. Öde o donza Avrupa kıydı. Senim Katerina, seyemok bilemok dime. Senim Katerina, bilemok seyemok dime. Yine bir könül riyatlarli oraz durduv qıydık bali. Tesiri okumalı şarjımızda ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Mişa Medya Tamam Periyot Altın Krasavitsa. Spasiba. İndiki tesirimiz Beyoğlu Afgan Türkmenlerinden Türkmenistan'a selamlar. Videolarınızı her zaman izliyorum. Çok gurur duyuyorum. Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Yeni bir tesirimiz de şöyle deyiptir. Yaşasın Türkmen Sahram, yaşasın. Indiki tesirimiz Silap ile tuvalama işinizi ulu üstünlükler arzu etken. Köp sağ olun. Indiki tesirimiz tarihi maglumat. Öňe can vatanım Türkmenistan. Öňe can vatanım Türkmenistan. Yeni bir tesirimiz Maksat Ummadov. Könül riyatlar şahajonda Qyzar diyen aydymy Maliş başı diýip tanalýan Gurbanurdy Tagandurdy saýtja bilmeýän bolsaňyz köpüňiz ýazypsyňyz tuvalama bilipsiňiz. Inni gelýäs iň soňky tesirimizi banda мне так нравится как эта девушка говорит на русском. Мне тоже нравится. Şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Bu hepde täzelikler az. Ýöne nesip bolsa inni hepde täzeliklerimiz köp bolar. Iň esasat özüňize gowjy seredin. Inniki bölümde görüşýänçek hoş, sağ olun. Şeýlem. Çeyrek dursun. O yine gül yap şu gül yap. So täzeliklere başlayan. İşte. Sen niye güldün? Bilo. Daha çok gibi oldu daha. Dostlar geçen bölüm ýatlatma. Dur. Daha. Spokojno, ma mene gepleşen. On aýtaýyn mı aýtmasam bolýam ýa-da şey aşağı doğru ekenni. Aýdym nada aýda. Ben yine yine bir täze klip dämi? Täze klip ödürläpdir. Klip ödürläpdir. Öpeýin. Kim öpçük bolýar? Ben ne bileyim. Öpeyin. Sama. Подделка. Kök diýmese goýular diýýär. Şuna kök golaýmasyn çoğu çoğu. Aly doğurmazdan azat eýran doğurmaz azat manýakdan. Ay tüýeleme. Gerizekaly ya. Ya. Doğurmaz ho waýmazdan diýende. Uf. Altın näme bolýar yanlış ýa-ni? Ya bu yanlış yani. Çünkü okuman geldi. He? Toya gidiyor ha? Yok medya tamam geldim şu an. Ay tüyöle. Yeni bir täze klip. Näme seyret dursun. Näme deyin seyret? Anlaryň seyret dur. Hawa. Alçıra ya. Cidden o. Dur, doğru aýtdymy şu remake. Remake doğru.
bilen yol gaýgyt aýdyna täzir. Kıstan smak oynan. Sözler kıstak var yani şunu. Inni gelýär halka. Kıyırma yank ya. Inni gelýär. Gıyrama. Ortada. Inni gelýär. Son sesin. Bolarmy? Gültek. Däl ýöne gepleşip, ýöne de şo diýär, bambiç, bomba. Men doğulman ham çykdym ýaglaýdym, bilemmi? Bol bilir. Bol bilir. Yo. Dinlä korar ýöne ondan soň güllerini. Diýatma şonu, belki dinlerni. Hay berekella. Bolly. Yöredin onu. Yine bir tesirimiz. Buňa ma aty normalde, bulun atyny. Öňe dinge öňe jahan atam Türkmenistan. Öňe. Mäxrin aýdym man. Dinge. Ay sana şan iyiydin. Jahan watan. Aýdypdyr ana. Ya sen iyiydin, şonu okudysan iyiydin. Baytsana. Oy ne? Sen aýdymça, kewelek geç aýt. Koymaşyny. Man da apmysyňdyr. Мне тоже нравится. Мне тоже нравится. Мне тоже нравится. Baby,